Eýranyň iň uly 3-nji şäheri bolan Isfahanda 400 kilometr uzunlugyndaky Zayade deriýasy dollugyna gurady. 400 kilometr uzunlugynda bolan Zayade deriýasy Eýran hökümetiniň ýalňyş suw planlaşdyrmagy we 2021-nji ýylyň gurak bolmagy bilen bilelikde dol gurap ýerine boş meýdany goýup gitdi. Isfahanyň ýaşaýjylary gurap giden deriýanyň ýerinde hökümete garşy protest etseler-de, Eýran hökümetiniň bu problemany çözmäge mümkinçiliginiň ýoklugyny belläp geçmek gerekli. Zayadanyň guramagy 40 000 daýhana erwe täsir edenligi sebäpli Eýranyň ekrançylyk önümlerinde çynlakay ýyda gidilşik boljaklygy häzirden ma'lum boldy. Bilermenleriň aýtmaklaryna görä, öňümüzdäki 15 ýylyň içinde Eýranyň 31 deriýasy dol gurar diýip çak edilýär.